konuya geldim şu var. Karoç'ta ne yapacak bolyan? Hemişe 3-4 yıl beri şu bir adam aygen. TikTok, Instagram platformalarda yapmalı, açmalı ya da adına fake account açılan olsa şoňa meňde şemme accountları yapýan bir tanışym var. Hat 4 yıl berem şu bir adam bilen edýän bir açmaly yapmaly bolsa post sorapda diýär arkaýyn gümüdra rahat ettirip bilýäňiz. Bu jagadyny alýa ýöne işiňizden 99% bitirýär. Şonu aýdyp geçeýin. Ady Samer. Men öýlemne çelbäri hemme internet platformalarynda seredýän oglajyk arkaýynda YouTube habarlaşyp bilýäňiz. Sahran edip almaýaňyz, soňça öňrek reklam eden akkauntyň haýsy diýip ýöne sorap durýaňyz. Şoňçy iki akkauntym şoňky. İkisinden birini hökman hatda ikisini sahran edip almaňyz sizden haýy.